Assalamu alaykum aziz adamlar, hormatly mehmanlar. Günüňiz haýyrly bolsun. Vilayatimizin Saparmırat Türkmen maşy etrabyny Ömrüzakowlaryň haber maşgalada bir ajaýyp toýluwasyny besenni elbetde hormatly il silagly örüp ayagymyzyň mehriban maşgalasy beýgül gelinjimizin gara gözlerini görüp jahil dilleriniň söýür perdendi Beşimjanyň bugün bahar gelmesi bilen bagy toýlanar mehriban. Çalışya, para gözlerim yarışya, hemmeti bile orta düşe. Ovada koyların karası, ovada koyların karası, ovada koyların yakın edip hayran kaldırımın kıvısı. Şomuçu, kara, şomuçu, şomuçu, men soğuluyorumdan Şeker kırarsın ben oynayacak Oynamasam yüreğim durmayacak Yok bugün bir yere kovulacak Yine yüzleri gözleri şart olacak Karalı sahna geliş ya Sıraları çat çat çalış ya Para gözlerim yarış ya Hemmeti bile orta üş ya Ovada göllerin karası Ovada koyların karası Ovada koyların yakın edip hayran kaldırımın kıvısı Şomuçu Beşimjanyň bagy toýunyň iň ajaýyp owadan produktor mehribadyny owadan tanslar edilen produktyny da arzuwlaryny beýan ederler. Al çykan batly bol. Hemmäňiň şunu ýaly toy çağa gülkisi bolsun. Sag bolun. Beşimiň batly bol. Şadyan gülkülü günni şatlan kel. Batly bol. Begencimin çağı yok. Ören. Söz yok, hiç sağda. Sağ olun. Karaçay'danna addışı durmuşda konkret ne yaşa? Batlı ol. Dost batlı ol. Beşim baharla batlı ol. Dostsan batly bol, batly ýaşa görjegin diňe gowluk bolsun. Beşim bahar joran batlı yaşan. Batlı ol, batlı yaşa görjegin gowluk bolsun. Joran batlı yaşa güleridin solmasın. Rossiýa döwletiniň Moskwa şäherine agalar üçin maksat gadam aran täze way söhüt agalar üçin.